Döwrewap penjereler, ygtybarly gapylar hemem ajaýyp aýny çözgütlerini gözleýäňizmi? Onu biz sizi maksatly türkmen hojalyk jemgyýeti bilen tanış edýäs. Maksatly türkmen plastika we alümin aýnalary, penjereleri, şeýle hem taplanan aýnadan ofis üçin aralyk diwarlaryny, duş kabinalaryny, şeýle hem akarjon aýna gapylary, ofisler üçin niýetlenen aýna gapylaryny, şeýle de balkon aýnalaryny taýýarlamakda we gurnamakda öz hyzmatlarynyň içine alýar. Avtomatik rolikli pencere örtmeleri, bölümleyin derwezeler, şeýle hem pergolalar we howpsuzlyk hemem estetik üçindir. Şu görýän pergolamyň esasy aýratynlyk bolsa, gyşda gara, suwa, ähli zady tebii hadiselere gaty çydamlydyr. Maksatly türkmen alyp barýan işinde ýene bir zat aýratyn belläp geçirmeli. Näş elimizde görýän iki sanaty materialymyz, biri plastik, biri alüminium material. Bu 5 gözli, bu bolsa 2 gözli. Bu materiallary hem gapylara hem penjerelere de ulanyp bolýar. Öýden bir kameraly, 2 kameraly, 5 kameraly diýdigimiz näme? Kamera diýdigimiz eýleki syomka edilen kamera dällenip elbetde şu materiallaryň galynlygy, näme täsiri bar? Elbetde çyý geçirmeligi, günden goraýa, yellen goraýa. Maksatly türkmen diňe bir aşgabatda däl, eýsem Türkmenistanyň ähli künjegine hyzmat edýär. Biz doly ölçek almakdan başlap işlemmizi dürüst gurnama çelli ýerine ýetirýär. Sebäbi biz maksatly türkmen işimiziň kepilligem berkden.